Gadim ata-babalarymyzdan dillen dile geçip bize yeten uzuklar rowayaty destançy bagşy Urt Yakup'dan ýazylyp alynýar. Rowayatda aýdylşyna görä Penni ýaýlasyna ýaşap geçen 3 gyz, ýagny näzik, tozuk, uzuk diýen gopuzçy aýdymçy gyzlar bolupdyr. Bularyň owadynlygy, aýdym saza sunuwaty ussatlygy dil bilen beýan ederden belent bolupdyr. Bu sene diýen pursatlaryňyzda Dost Muhammed atly sazany ýigdiň uzuklar bilen çeşme boýundan duşuw görkezilýär. Owadan jülgede su boýuna biraz diň almakçy bolan Dost Muhammed kellesindäki tahyýasyny bir gapdaly goýup, sowjak suwa ýuwunyp başlaýar. Yaşıl çekmen yaş yigitler öýlenmese nädip bolar. Keten köýnek maral gyýda gelişmese nädip bolar. Aşyk gyýlar goçyda. Gyzlaryň duýgusyna düşünen ýigit böwrüni sorap, meşhur böwrümi bersene diýen aýdymy ýalbaryplar aýtýar. Böwrüm bersene, böwrüm bersene, nädip kan, ulup kan, tolup kan, böwrüm bersene, böwrüm bersene. Maga bakan göller için, kendi valan göller için, şirin şeker göller için, böwrüm bersene, böwrüm bersene. Gelen dağlan hakyna, çöller düler hakyna, yerler sular hakyna, böwrüm bersene, böwrüm bersene. Nädip kan, ulup kan, tolup kan, böwrüm bersene, böwrüm bersene. Gyýylar, men şol ýigite aşyk boldum. Menem aşyk boldum. Menem aşyk boldum. Gyýylar, mundan oýun bolmaz. Geliň orta bir şert goýalyň. O nähili şert? Şertde haýsymyz aýjoramy gowaýsa, şo ýigidem şo gyzynky bolsun. Şoň üçinem bize aýjoramy öwreden Halipa mamamyz alyp geleýin. Goý Halipa mamamyz biziň haýsymyzyň gowaýdýanmyzy kesgitläp bersin. Bar, gitde derrewjik alyp gel. Rowayatda ata-babalarymyzyň, ene mamalarymyzyň adalatlygy, mehremligi, juwanlaryň biri-birine wepallygy, türkmen gyzlarynyň sunuwaty ezberligi şeýlerek beýan edilýär. Balalarym, Mamacan, biziň haýsymyz aýjoramy gowaýdýar. Şonu bize saýlap berseňizler. Bor gyzlarym, siziň üçüňiz hem aýdym aýtmany menden öwrenensiňiz. Wi, ýogsa da siziň haýsyňyz uly? Ulymyz näde kan? Näde kan? Hani gelbärik balam? Ulu başlar kiçi işler diýipdirler. Başla gyzym sen. Aýjorama, aýjorama, keteni köýnü geyjorama, keteni köýnü biziňdana, atly yetmez iziňdana, keteni köýnü biziňdana, atly yetmez iziňdana. Gayra gayra bakar
düşündü hayat menin yağlığıma balamın oğlan kuşundu hayat menin yağlığıma balamın oğlan kuşundu ay aydındır yağıtıdır gülüm soltan tağıtıdır yürün kıyılar qaydanığa ağım gelir vaqtıdır yürün kıyılar qaydanığa ağam gelir vaqtıdır yürün kıyılar qaydanığa ağam gelir vaqtıdır Berekella balalarım, tüveleme, sizin üçüňizem ören gowaýdýaňyz. Ýöne, udukan hasam gowaydyp, sizin ikiňizdenem ökde çykdy oturuberdi gyzlarym. Şonuň üçinem böre udukana bermeli boldy. Dost Muhammedjan, gelbäri balam. Ene, Uzuklar folklory bolsa türkmen sunugatynyň öçmejek sahypasyna öwrülen ajaýyp eserleriň biridir. Bu topar penni nagmalar diýip atlanyrlar. Tagtawazer etrawynyň penni nagmalar folklor topary 1981-nji ýylda döredilip Moskwada, Täjikistanda, Aljerda çykyş edip folkloryň aýratynlyklaryny görkezdiler. Bizim esasy mirasy nesillerimize ýaýmak üçin folklor toparyna hasam köpräk üns berýär. Bizim etrafymyzda pendi nagmalar folklor topary bütün Türkmenistanyň halky bilýändir. Ençeme ýyllardan bäri öz çykyşlary bilen halkyň ýurdumyzyň toýlaryny bezäk gelýär. Özümiziň medeniýet merkezimizde şu denanlar bilen bagtyarlyk zamanamyzda kıwapdaş gelýän folklor toparyny biz döretdik. Şu folklor toparynyň adyna da Bagtyar Käbeler adyny goýduk. Asmanımı aratsa zemin üstü parahat Tağlar kadağımı ova şehir bulagat Tağlar kadağımı ova şehir bulagat Yaşar kadağımı Bagtyarlyk berýär bak Toýtulmaşan mekani Türkmenistan arahat Toýtulmaşan mekani Türkmenistan arahat Şu geçmişdäki ene mamalarymyzyň geýen eşigini nesillerimize has ýakyndan tanatmak üçin biz öz folklor çykyşlarymyzda ne geýän egnimizdäki eşiklerimizi bizim ne donlarymyz, bizim ene mamalarymyzyň geýen eşikleri şi. Kendi ýaýlasynda ýaşan ene mamalarymyz kadym döwürlerde de şunun ýaly libaslaryny giyinipdirler, özleri dikipdirler. Kendi ýaýlamyzda ýaşaýan adamlarymyz, denanlarymyzyň aňyrdan gelýän bolsa, şonuň haýsy ýaşa degişdirek adamlygyny şoň eşiginden taýlap bilipdirler. Sebäbi olaryň 25 ýaş bilen 35 ýaş aralygyndaky geýen eşiklerini 40 ýaşyň içindäki adamlar geýmändir. 40 ýaşdan geçenleriň eşiginiň tapawudy beýleki ýaş gelinlerinke meňdemändir ýa-da ýaş ullanka meňdemändir. 50-60 ýaşdan geçenleriň egneşigi ýene şo ýaşyna görä ütgeşik. Olaryň ýaly gatynşlaram, şaýdakynşlaram, eginlerine geýýän zatlaram, hatda ýaş döwürleri renkli matalardan, mahmallardan don edip geýen bolsalar, olar garra berdigçe gyrmyzy don, sar ferndi don,
alaça don, ne şonun ýalyk elde dokunan donlary geyipdirler. Indi bizim zamanamız gowy bagtyarlyk zamanasy, döwletimiz berkarar. Bizim ata-babalarymyzyň ýyda garaşyp ýeten zamanasyna geldik. Arkadagly döwründe iň gowy şaýtepleri, iň gowy eşikleri bizim denanlarymyz, ýaşlary duruşan denanlarymyzam toya beslenip, belenip, şaýlanyp gelýärler. Ne şu bu gow bizi ýaşly duruşan aýallaryň ýa-da ullakan tumardakyn ýa onun ýaşly aýallar Gulyakany bolsa ýaş gelinler dakynıpdyr. Ne bizim häzir şu böregimiz toppu diýär, böregimizdäki topbymyzdaky şaýlarym edil bizim kendi ýaylamyzda da ol owanyň geýinişi bilen beýle kowanyň geýinişi bir-birinden tapawutly. Häzir hem şu tapawutlyklar saklanýar. Ne bizim şu denanlarymyzyň maňlaýyndaky dakynlan maňlaýlyklarda da bir-birine meňzemeýän ana görnüşler bar. Käbirine diýilýär salsyrma maňlaýlyk. Dürli bir-birine meňzemeýän şaýtepler dakynıpdyrlar. Bizim şu başymyza atynan häzirki ýalygymyz salnyp atylmak diýär şuňa. Ýaşyrajyklar şunu 3 günce gedip punjakläp atynýarlar. Bizim döwrümizdäki, bizim ýaşlarymyzdaky eneler bolsa şunu salnyp atynýar. Bizim häzirki ýalygymyzyň atylşy salnyp atylmak diýmek. Muny edil renkleri biz özümüze kıvaptaş renki özümüz saylap alýar. Bir karadır döwletime, bagtyardyr döwrümide. Gedew batly öňe barýar, arkadagy watanyma. Gedew batly öňe barýar, arkadagy watanyma. Ahalammal, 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 ahalammal. Arkadagy ýurduma döwran döndü ahalammal. Arkadagy ýurduma döwran döndü ahalammal. Bizim mirasymyzy islendik derejede şunu ulanyp nesilmide galdyryp bilsek, bizim başgarmanymyz ýok. Bir de şu derejelere ýetiren sungodymyzy, däp desturymyzy gaýtaryp dolap beren mehriban arkadagymyza ullakan alkyşlar aýdýas, sag bolsunlar aýdýas. Mehriban arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýurdumyz parahat bolsun.